näme diýse-de bir zady biliň, söweşsiz ýurt bermek ölümdir, ölüm. Aslyň öňünde-de gysgadyr diliň, nesliň öňünde-de gysgadyr diliň. Erkiňi, aryňy, namysyň bilmän, mezhebiň, mertebäň manysyny bilmän, diniňe, iliňe ikilik etseň, doganyň, dogmanyň bolmaz desseň. Goraman el ýuwsaň ýurtdan ömürlik, erteki gün aýlar-ýyllar öwrülip, mekanyňda mäkäm ornaşyp duşman, ülkesinden üzňe, ilinden üzňe, bu ýerler ortalyk şalyk dur eýdip. Ýeriňe, ýurduňa, dagyňa, düzüňe özem ýer döräli şärik duraýdyp, eseler ýörmänmi egniňden düşmän. Ara gan düşürmän watandan dynsaň, ynsabyň, mekdebiň iýmez müýnseň. Näbelet däl biziň gelýän ýygna, guralynyň güýjüniň artykdygyna. Bolansoň ýaragdan ýaragyň parhy çekiljegem belli, çökderräk zyýan. Ýagyda ýarag bar, bizde ýurt bardy, haýsynyň ýeňjegi bir Alla aýan. Gurbandan gowadan gaçarak dursaň, aman galjagyny bilýär her kesem. Niçik bor ýurduňy söweşsiz berseň? Il diýleniň düýnem bardyr, ertesem. Bir özümiziň däl, geljek nesliňem erteki gün başaşak bolmazmy? Jigerini dilmezmi jana gyýmanyň? Şu topragyň, aryň, diniň, imanyň halallygyň hatyryna iň bolman, duşmanyň garşysyna gyrkylyk galdyrmaga-da, ölmäge-de, öldürmäge-de ata-babam bogun ysmandyr diýmez. Ýurda gyýan şirin jana gyýmaz. Gezdirjek däl, gyrnak etjek, gul etjek, ýetim etjek, dul etjek, namysyňy, diniňi depelejek, goluňy gandallajak, gursagyňy gandallajak, ýoluňy, iliňi gandallajak. Ine melgunyň matlaby. Köp döwüşler geçirdik başdan. Dawa salnanda namysa ara. Gelip bilmän durmak belli karara ryswalypdyr düşýän. Dogry goňşy teke. Geňeşiň geň seň. Karar belli. Din-iman depeletmez duşmana. Biziň şu topragy taşlap gidere başga ýerimiz ýok. Öleli şu taýda. Namartlyk nälet ýagdy Hudaýdan. Bahana etmäň göwün gabarasyny. Berk gaýtawul bersek, göteriler belki. Ýöne sähel saly gowşaklyk etseň, getirerdi ähli neberesin, ne erk berer saňa, ne-de bir mülki.